Salam Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları, hormatly tamaşaçılarımız. Atavatan habarlar gepleşigimizi bugün biz size Kazan Türkmenawat uğru boyunca yürüyte uçar gatnaw barada habarı yetirýäris. Mehriban muştaklarımız, uçar barada habarı geçmeden ozal size yeni bir vadi yatlatmak isleyen. Bilşiňiz ýaly Makul Hyzmat Terjime Merkezine himayet bermeginde bu ayın 30-ny Intellekt Bons bäsleşigimiziň 2-nji mewsüminiň 1-nji sany Atavatan TV YouTube kanalymyza size yetirýäris. Gelingini bolsa uçar barada habarymyzy dowam edelim. Şu aýyň 1-nji maýyny Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan Kazan Türkmenawat uğru boýunça ýürüýte uçar gatnawyň amala aşyrylmagy meýilleşdirilýär. Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň alan habaryna görä, bu ýürüýte gatnawdan raýatlarymyzyň peýdalanmagyna garaşylýar. Soňky döwürlerde ýürüýte uçar gatnawlarynyň sany barha artýar. Dün habar berişimiz ýaly, şu ýylyň 29 aprelinde Aşgabat Moskwa uğru boýunça ýürüýte uçar gatnawy ýerine ýetirilýär. Şeýlehem 1-nji maýda Türk Hava ýolları aviakompaniýasy tarapyndan Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça ýürüýte uçar gatnawy amala aşyrylar. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde özüňize peýdaly gerekli maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyzy ibarlamagy dowam edin. Şeýlehem atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň innik fanyny görüşençek, hoş, sag bolun.